mübarek pirlerden işten bir gurrun aydın Yahud barada qaw dinlem janymda. Bir däde, bir kaka, bir dädeden oğlu yanına duran bolsa, bir 5 ýaşyndaky çağasy oğlu. Bir adam bir yımryk ya bir çarp keşide vurmany çağasyna vursa gaty degýär, özüni däde kakam özüne vursaň däde gat degýär. Aşkar belli oğlunu vursaň kakam ýürügine gaty degýär. Gözüniň agyny oğlun bir adam çalsa däde kakak nagat agyr düşýär. Bir adam Yahudilere yüzüne tüýkürse, Yahudini vursa, Yahudini öldürse iblis öz çağasını vuran yani iblis şeytanı gat degýär. Şeýle iblis siz musulmanlar çağalaňyz gowurşýany iblis Yahudiler gowurýar. Näme üçin? Olar bilen Hudaý peýgamberiň dinini ýykmaň urdunda. Allah ve Resulullah'ın emriyerin yüzünde yürüymeler deyip iblisin ulurdan çağıları şolar. Aytay deyin. Siz enecan, siz ececan, siz derde kalkacanın gözünün ağzına bir çağını vuru öldürse ne acire? Yahudini vuru öldürmek, iblisin gözüne, iblisin önüne doğan çağıları vuru öldüren yani. İnşallah sözleme oluşunensiniz. Ve bütçeler kari da siyasettan keplede deyip şeytan kuluğunuzu üflamasın, dininden aydandırın. Allah ve Resulullah'ın emrinden aydandırın. Tebigatımda ve fikrimde ve yaşayışımda siyasete koşulmak, o siyasete nazar vermek yoktuğunu biz tanıyan adamlar hevre kovul yani. Hudaya şükür, milletimiz de biliyor, devletimiz de biliyor, nizam da biliyor. Din vazife divayet vatin. Ya buna bir ayttırttığı deyip, ya bırdağı deyip, kaptanınızdan bir direk şeytan kuluğunuzu üflamasın canım. Yani şu barada bir aytacak sözüm var. Yaş oğlanlar, yaş gelinmeyizler. Eğer şu sözüm cahani olup yaylasa, yüreğimdeki isteğim de şu. İnstayanak cahani yağdayları, bernamalara girse peşleri. Ve her kimde eteğine nazarat yazılar. Sizden isteyen şu nazaratları aslan gözlemem. Gözlemem, okuyma. Eğer için nazar gözlemeler nazar diğerleri bir hünerin oysa nazar gözlemeyerler. Ben hünerim oyama ortada. Din aydıvatayım. Allah ve Resulullah canın sözüne aydıvatayım. O nazar vereceklerin için ne? O nazar vereceklerin için ne? Asıl Yahudiliğin özü de nazar verecek Müslüman sıra. Seni enatağına, Hudayına, Peygamberine, yaşat verişine anırdı düşmanla da nazar verecek. Falan taksirlan nazarını gördünüz mü, görmediniz mi diyelim ol. Şu nazarların içinde de yine ağzalık öğretecek bol, nazar verecektirler. Nazaratları aslan gözleme. Yine değil, din Müslümançılığı ki aşikar, hem de Müslümanların bilip duran zatından aydı o için. Ömür hüner aydımak nazarat gözler yani. Yine bir aydı, şu sözlü var arada, instayanak meydanlarda koyulsa aslan nazaratlar gözlemeyen. Şu nazarı verip, şu sözlümden ağzalık öğretecek bol, yani hit-har öğüdü olup kalsın. Sen onu okuysan, bir mübarek, bir nurlu sözlerden kellen fikrin gider. Bu arada Hazreti Sa'di Can'dan rahmetullahi aleyh Şeyh Musliheddin Sa'di Şirazi'den iki misal aytacak canımın dinle. Şu nazaratları, şu arada nazarat gözleme. Nazarat bir oyununu koysa, hünerini koysa nazar gözleyendir. Şu dinle iki misali. Bir hem işe ozal vaazlarımızda aydan misalimiz bir adamın gözünde kat ağrı varmıştı. Gözü ecilep var yanmıştı. Gözünde ne varmış? Ağrı varmıştı. Gözü ecilep, gözü yaşar yanmıştı. Şonun ovasında da bir düktör varmıştı. Böyle dampezeşmiştik. Yani sığır eşek baklayan düktörmüştük. Heyvanlan düktörmüştük. Şonun yanına vartıp düktörcan ben gözüm ağrı yerdik. O da ayıptır ben eşek baklayan, it baklayan niptir. Sığır baklayan ben adam bakamak diptir. Ay gayrat et, bir zat etsene, nazarın aytsana, bir zat seni bilyensin diptir. Onda ben eşeğin gözüne şunu çalyan diptir. Ay çalaysana sen nazarın olsa bolordu dip. Om şu eşeğin gözüne çalyan zatını çalttır, mıngam gözü kör oluptur. Görenin nazarını gözlep, görenin nazarını eşitip gözün kör edama, yüreğin kör edama canım. O
Ham ol göz kör bolan gaziň ýanyna bardyr canım. Gazi aýdypdyr sen bagşla aýtýanjy ýaşy olan musulman doganjy. Gaziň jogapşy. Sen eşekmiň eşek bakýany barýan diýipdir. Sen itmiň it bakýany barýan. Hiç jörümde ýok, munda da günah ýok, git ýok bar diýipdir. Bula Hazret Sa'di bir gurjum. Hemme ýerde nazar gözlenýärler. Asl gözleme. Şu yalandan nazar verecek, bir toforla çyn nazar verecek, bir toforla şayet gowaýtdyň diýsin ýa diýmesin, işim ýok. Nazar verilýän ýerde ýaptar. Aýtdym da misalyny. Ýene bir misal aýdyň. Bir de Hazret Sa'di canlar. Hazret Sa'di rahmetullahi aleyh Şirazda da öldü. Birini yılan çakıptır. Magazinde. Birini yılan çakıptır. Yılan çakan adamı anırsı bir sağda çeli derman olmalı. Anırsı bir sağda çeli elinden gelýäniň gitmeli. Yoksa helak bolupar ya. Zehir sem gowlesine aýdan ya. Zehir sem gowlesine aýdan ya. Ohan bir aýdypdyr, men eşitdim diýipdir, Arak diýen ýurtda Bagdatda şuň dermany var diýip eşitdim. Eşejigine minip, dur men eşejigim menen Bagdatdan gidip şuň dermany götüren ýylan çakanyň diýen bolmaly. Bir ay ýarym bolja gidip gelýänçe, muny ýylan çakıp aýyp batdy. Hazreti Sa'di ýüregi ýanyp aýdypdyr. Ta tirya az Arak awurdy şebet, magazidi murdy şebet. Bagdatdan gidip on dermany getirýänçe bir ölüp beter, onu çeri çürüksün bolup barýardypdyr. Nazaratlar okuyup barýançaňyz Yahud gelip öýüňizde oturaganysy. Gaýtaýdyn canım. Görenin nazaryny okuyup başyňyza bagşlaň aýtýan o gün bolmar inşallah ýöne Yahud öýünde oturan bolarmyz. Ýene bir aýdyň. Te onuň munyň nazaryny okuýançaň namysyň Yahudyň eline düşärmiz. Janyň Yahudyň eline düşärmisin. Ogul-gyzyň Yahudyň eline düşärmisin. Aýallygynyň bu musulmançylyk din İslamyň asl namysyň eline düşärmiz. Elhamdülillah yardıma düştü bir söz aýdyň. Şu urunun içinde öl başlamız bilen agzalylyk etmeýän beýleki başga ýurtdaky musulmanlar we öl ýurdumyzda her kim öl başynyň sözüni dinläp dursun. Musulman başlaryň hemmesi agzy birlik bilen höküm berer inşallah. Şeýle umyt etýän musulman başlardan her ýurdun sultanlarynyň, hakimlerinden, başlarından, rehberlerinden agzy birlik bilen höküm keserler inşallah. Bir ýurtda, bir musulman ýurtda hamana meselen her bir keşwerde adım tutjak diýär. Şo keşwerde hamana ýurdy gitjek diýe baş häzir gitmäň diýe. Şo baş bilen urşup musulmanlyk öz aralyny urş döredämen bir Yahudyň isteýän zatydyr. Gözleşin inşallah. Haçan baş destur berdi gözüne diýden musulmançylyk wezifem diýden ugrar. Ýene agdalylyk edip Yahudiler isteýän zaty öýüňizde dörämiz. Bir canım şu öýdäki boljak agyr ýagdaýda. Odan Hudaý peýgamber aýtyp goýupdyr. Şunu her kim dyrnagy döwülse-de, gaşy döwülse-de, bir gyly gaçda da gyly şehit, dyrnagy döwülse dyrnagy şehit, jany ökülse jany şehit. Hudaý taala aýtdy: "Auzu billahi mineşşeytanirracim. Ve la taqulu limen yuqtalu fi sabilillahi amwat." Ey musulmanlar, Hudaý ýolunda öldürilenlere ölü diýmän, bel ahyaun diridirler. Welakin la teş'urun, siz diýýäňiz diýe. İkilenç baram, üçlenç dördlenç sefesinde var. Kur'an aýdyp ol adam diri, ol adam ölü däl. Ölü ol adam agzalyk döretýän adam. Ölü ol adam musulmanlary bir gayret etýän adam. Ölü ol adam ölü dirisiniň farkyny bilmeýän, näme üçin ýaşap öldüğini bilmeýän adam. Bilen bu urunlardan nazarat gözlemäňem, dinlemäňem canım. Bu zatları inlemese de, bu zatları bilen iş ýok boldy, nazaratlary okuymasyn, gözlemesin.